Ütü gününden gündü oğular. Men eýehe bügün uruhidurga üyeredim. İyi barı muzikarny eýgelek lagarka sıljar bolaňyt. Men eýehanan manlyk tematikany tallym. Bu bugün bihi jikdi oýlar dudrin den техниканын уругуйтанар уругуй üyeredim. Bu dudrin техника sürdäg barosтой, oğordara barostoýundar, ulihin oğlar kuttanıma. Dudrin техника Angliýaga olus atyrbyt iskustva. Dudrin техника samay üçüge diýen elbäh instrument, material nada taýok, beýehe nada geleway ruchka. Ara söňňe garandastar album kumagda onda şüwe настроение baga sana çeragolar sagladyp bilerdi. Çagolar bu ruhum bitti. Eski ismim bitildi. Onda bulanı oğlar beýat автограф gıtın qaýyqytyn höp. Kolbrap beýam автограф kılmadyk oňatdy. Onda çeýlam Suryabın süpetendüs nöylette hürbehil. Mantegeten şüldük kırıtık yergeden beri kadın höp. Karandan. Onutun beýat bu manna diýen bu ruhyga hama şüýe diýen fantaziýaga bäde manna döhe fantaziýalaryňdan uruydukdan höp orýan kulabara beýat eben biri hydyn höp manna howduk toçkalary, bugalary manna eben biri hydyn höp oçağına ruhyga tupsan eýige men eýige manna rovna manna ruhydan diýen etmepin beýat döhesi bilirgitden qayda bilirgitden ruhytu hataryn oçağına ana giskige össe uruy kutupsan ya. Bilim bolany karandagynyň tak qaýygyn kraskalygy. Onda bu xobara sırdyk ot köýüldüm. Onda kraskalygy. Onda magan tugu magan пространствоны kaldıra taqaty ýoklar. Canlı çöýler bolmagy. Onu bilin gülük qaydak tühererge kırıtık öğretiyem. Ona çöýdük many kraskaladyk. Göýüne. Men kulabara bu bilin ıksır kudukpun. Iksık sıvıydı kudukpun. Ondan ehe jaga diýer ıksarlyk kılyduk. Allahy. Bu qarağa ötküýärmän. Bulduk gülükden biri. Ruhum başti bitti. Mantıklı ne? Sınavım. Cennet bir varım gülükten. Biri kadın öptü.
Olar uruhuybut belem bolla. Çugaz jomutugar belektiqqitin söt. Evdir qoskutun, jiğatın okutun kirketiqqitin söt. Bastan oyugut hadamata kudu bollağına hanağıtın tüherbekkit. On ikisten halgı uruydatı qıtına oyugut össü tupsanı hiya. Günden gün ayı oyugut tupsanı hiya. Ondan oyugut satanlarına salgı sayınlara durun. Satavıgıtın sayınların uruydurgutun söbülen, sergen, kereni gereksen. Balgortağa deyin bahı var.